Melik rowaşyklar we senýän ýurdumyzyň bagtyarlyň eşretlik ödýäriniň orp ýaşaýan Agdaber türkmen halkymyzy. Türkmenistan döwletimizi dünýä ýüzüne rowaşyklary we bagtyarlyk ýurduny öwürýän aýdymsa sunatymyzyň hak gowanlary Mehriban arkadamyzyň janyň sag ömrüniň uzak bolmagyny tutýan tutumly işleriň elmeden rowaj almagyny arzu edýär. Toýlara toýa ulaşýan eziz diýarymyzyň bedewat ösüşleri mundan meýlän berentlikler alsyn. Mehribanlar ine şeýle ýaş arzuwlar bilen Türkmenistan rowaşlyk watanaty gepleşigimiziň täze sany başlaýar. Edizirleşler bilen gepleşigimiziň şuňky sanyň mehmany Türkmenistanyň ahat gadanan artisti Amanul Gurbanowa. Amanul siz gepleşigimize hoş gördük. Ene baş buýsanjymyz, göz gowanjymyz edizi watanymyzyň her bir günü üstünlükleri, rowaşyklary beslenmeken her bir adamy esasen dörejülük işgärleri, täze eserleri dörejülükli täkminde galkyndyryar. Her bir insanyň kalbyndan buýsanç duýgusyn derýär. Gepleşigimiziň başyna şolar dogrusyna ýani özüňiziň ýürek buýsançlaryňyz bilen aşlaýalyň. Gahrman arkadamyň tagallasy bilen biziň her bir günümiz bagtyarlyga beslenýär. Bizim watanymyzyň wasbyny öz aýdym sadymyzyň üstü bilen ýetirýär. Enhä biziň ýakyny şu ýurdumyzy wasp edýän Türkmenistan rowaşlygyň watanatlygy, wasp edýän aýdymy işledik. Sady Muslim Gulamowyň sözleri Şahira Dinanymyz Gülşirn Hanowanyň. Onana mehmaniyleşler gepleşigimiň şu ýerine Amanul Gurbanowaň ýerine ýetirmäni Türkmenistan rowaşlyk watanaty aýdyma tamaşa edelim. Meňdep ýakymly ýara dünýä dolýar owada arkadagly güldüýär ak ýollara rowana ýodular uzap ýola güldü şäher sagy sola boşluk getir durnalar bakbat ýarine bugün el berip ele aýdym aýdalym bile rowaşlygym watany şöhratyň arysyn ýene bugün el berip ele aýdym aýdalym bile rowaşlygym watany şöhratyň arysyn ýene Dünýäňe hürmetleri, çağacıklan sesleri, gemil çıkar şäherdi, ýylap ata kepini, ýodular uzap ýola, güldü şäher sagy sola, boşluk getir durnalar, bakbat ýarine. Bugün el berip ele aýdym aýdalym bile rowaşlygym watany şöhratyň arysyn ýene bugün el berip ele aýdym aýdalym bile rowaşlygym watany şöhratyň arysyn ýene bugün el berip ele aýdym aýdalym bile rowaşlygym watany şöhratyň arysyn ýene bugün el berip ele aýdym aýdalym bile rowaşlygym watany şöhratyň arysyn ýene. ýylda Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda ediz diýarymyzyň durmuşy aýdyň maksatlary usal etjek wakalara baý bolar. Men muny rowajatly taýçanagyň çatly kişiňemeginiň owazyndan duýaryn. Behişde ahalteke bedewimiz baýlygyň hem rowaşlygyň alamaty. Türkmen halasy sırly sunwat. Diňe ruhy baý insan şeýle sunwaty döredir. Türkmen alawaý bolsa wepalygyň tegiýi nusgasydyr.
batyrlygyň hemde edermendiň alamatydyr. Halkymyz öý ojagynyň, mal mülküniň goraglylygyny, öz hemden bolan alabaýyny ananyp, köňül rahatlygyny onuň bilen paýlaşýar. Tagdynlyk we ruhwelentlik ýörelgeleriniň alamatlarynyň ruhu göz başynda türkmen alabaýy bardyr. Alabaýy hakynda ençeme maglumatlar hemde täsin pikirler hyýalyňa gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmen alabaýy. Owaz vaspaýa ýaran şaryana, edermen gaýdysız dözgeler jana. Asly merdana dostur insana, türkmeniň wepaly alabaýy. Ine Amanul Gahrman arkadamyň jogor paýhasyndan ýetizekinden dörýän ajaýyp kitaplar biziň milli gymmatlarymyň buýsanç duýgusy bolup durýar. Ine Gahrman arkadamyz hem türkmen halkyna sowgat eden türkmen alabaýatly ajaýyp kitaby her bir insan üçin esasen dörejülük işgärler üçin täze gözleglere ruhlandyrýan mektep bolup durýar. Gahrman arkadamyň jogor paýhasyndan we ýetizekinden dören ajaýyp kitaplary milli gymmatlyklarymy boýsanç duýgusyny döredýär. Bir döredçilik adamlaryny ajaýyp ösüşleri milli gymmatlyklarymy wasp edip ine täze eserler döretmäge ruhlandyrýar. Bu kitapda türkmen alabaýynyň akyllylygy, wepalylygy hemde şu türkmen durmuşyna tutýan orny beýan edilýär. Bu kitap ýaşlarymyzyň milli baýlyklarymyza gowunç duýgusyny artdyrýar. Biz hem arkadağımızın paýhasly watançylyk pikirlerinden uğralyp täze eserler döredýäs. Bahtiyar döwürlün bagtyny tapan Mehriban gahrman edir arkada Saýanyzy bulatşar erir watan Mehriban gahrman edir arkada Münasipsiz diýip ada gahraman Münasipsiz şan şöhrada gahraman Aramyzda başyň dik bolsun madam Mehriban gahraman edir arkada Edir watan bilýär arkadağymy dilim Şanyň gelimi dolyar gahraman Gahrman arkadamyň saýasynda toýlarymyz toýulaşan Ediz diýarymyzyň her bonuny rowaşyklary wesenip, ýurdumyzda aýdymsaz sanatyna da aýratyn sarpa goýulýar, aýratyn ähmiýet berilýär. Gepleşmemiň dowamyny türkmen medeniýetiniň özgörüşi barada buýsançly gurulmalar bilen dowam edäýler. Gahrman arkadağımyz şu medeniýeti sungaty uly üns berýär, uly sarpa goýýar. Biziň medeniýetimizi, sungatymyzy dünýä ýaýmakda uly aladalar edýär. Enha bu zatlarym bolsa biziň şeýle medeniýetimiziň, sungatymyzyň kämilleşmegine uly itergi berýär. Şeýle hem biziň medeniýetimiziň kämilleşmegi üçin ena festivallar, medeniýet hepdeligi, çağalaryň merjenneleri ýanglandyýarym geçirilýär. Ene şu zatlaryň baram şu biziň Gahrman arkadağymyzyň tagallasy bilen bolupdyr. Durmuşyňyzda eň ýakynly pursatlar barda gurulmalar aýsaňyz. Meniň durmuşymda eň ýatdan çykmajak şatlykly pursatlaryň biri Gahrman arkadağymyz 2010-njy ýylda maňa Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ady takdy. Meniň durmuşymda ýatdan çykmajak şatlykly günleriň biri. Şatlykly pursatlarym bizi täze eserler döretmäge ruhlandyrýar. Enha bize şeýle işlemäne döretmäge mümkinçilikler döredip berýänligi üçin Gahrman arkadağymyza uly sag bolsun aýjan. Yangylygyň tümlegine ýagty salan dünýämizin mehribar bolan göwnüne mehr berin dünýämizin yangylygyň tümlegine ýagty salan dünýämizin mehribar bolan göwnüne mehr berin dünýämizin
Aman ulune size halk aýdym aýtmak ýeňil düşärmi ýa-da estrada aýdymdan isleňiz? Men estrada aýdymlaryna aýtýan, halk aýdymlaryna aýtýan, watanmyzy wasp edýän aýdymlaryna aýtýan, hemmesine aýdýan şu aýdymlaryň. Sebäp aýdymçy näme aýdymçy boljak bolsa halk aýdym aýtmanyň maşarmaly, estrada aýdym aýtmanyň maşarmaly. Aman ulune haçan aýdym gowy çyksa, adamyň kalbyny ornaýar-da, özüniň ýerde bolsa da özüň hiňlenenini duýmany galýar. Sizin hem özüňiziň hiňlenýän aýdymlaryňyz barmy? Esasy maňa üstünlük getiren aýdymym şondan bir wende aýtyp bereýin. Başasyna. Allahu ay yaşamayın qıynan çöleney elim salqa saratma vur ay oğul ahir ökün çöleney qara başım aratma vur qara başım aratma vur. Gepleşmeň şeýerine sizem özüňiziň geljekde goýan maksatlaryňyz barda ýerleşlemizde ýetiräýseňiz. Biz aýdymçylar mudamy gözlegde bolýar, şu öz ýüregiňi joşdurýan aýdymlaryň gözleginde bolýar esasanam. Biziň gahrman arkadagymyzyň özü bize halipa mektep bolup dur. Biziň gahrman arkadagymyzyň eserleriniň özü bize esasy ilham çeşmesi bolup dur. Döwrüň joşdurýan wakalaryna görä biz täze eserler dörejäs. Inha biz häzir hem bolsa şu watanymyz wasp edýän aýdymlaryň üstüne işläp oturýarys. Nisip bolsa ýakynna biz şu täze aýdymlarymyzy halk köpçüligine ýetireris diýip inandyrasym gelýär. Ağır delmidir çekerdin, bu tormaz derdin kânedir. Uzak dosin min yeterdin, ara düşen yol nämedir. Uzak dosin min yeterdin, ara düşen yol nämedir. Qara gözlüň maňa bakýa, howsalaly hal seredir. Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir. Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir. Ara düşen yol nämedir? Bana yok del köýmeginde, bu doğunu bar çäredir. Süýjüligi söýmeginde, ara düşen ýol nämedir? Süýjüligi söýmeginde, ara düşen ýol nämedir? Söýgüden güýçli bu dünýäde hiç zat ýok. Söýgü bolmasa bu dünýä hiç zat bar. Men dünýämem, söýgüýmem, ýeke biri bar. Olam, sen. Qara gözlüň maňa bakýa, howsalaly hal seredir. Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir? Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir? Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir? Ara düşen ýol nämedir? Ara düşen ýol nämedir?
Kahraman arkadamyň saýatyndan gazanylýan üstünlikler bagtýarlyk döwrüniň eşretine közeýärni görüp ýaşaýan iýleşleminiň her-biriniň kalbyna pek arzuwlar beslenýär. Depresiýanyň ahyryny hem öz ýürek buýsaşlaryňyza arzuwlaryňyza iýleşlemde ýetiräýsiňiz. Şupursatdan peýdalanyp bize işlemäne, döretmäge, uly mümkinçilikler döredip berenlik üçin hormatlar arkadagymyza uly sag bolsun aýdýas. Oy gahryman arkadagymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler mydama rowaj alsyn. Bizim medeniýet sunugy diýişgärler, aýdymçylar bolup mundan meýlek öz zehinimizi gaýgyrman hormatlar arkadagymyza halkymyza hyzmat eder. Köp sag bolun, aman bol, gyzykly görüňleriňiz üçin bizim durmuşyňyzda, işiňizde diňe dörejilik üstünliklerini hoş wadyňyzda mundan meýlem toýly günlerimizde belentden ýaňlanyp durmagyny arzuw edýär. Sowulmaz ýaly owadan hem görkany güýzi ýurdumyzda bellenilýän toy bayramlarymyzyň owazasy dağlar aşdyn. Türkmenistan rowaşlyk watanatly gelimizde rowaşly menzilleri alyp barýan gahryman arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, umumy adamzat gymmatlyklaryny nazarlayan dünýäni solyk döwletli işleriniň elmydama rowaj almagyny arzuw edýär. Mehriban ýeleşler gepleşmemiň dowamyna ýagnanan şerin owazlar, aýdym narsadyr, siziň teşne kalbyňyza bagat nuruny şaýtyn. Ene diýleşler, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistan rowaşlyk watanatly gepleşmemiň bu zäkki sanam geçirip oturýar. Sag salamat bolun mehriban adamlar.